Döwlet tarapyndan berilýän himayet gollawlardan ruhlanyp zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we oň partiýasynyň agzasy bolan ýazda Kosowy kärhanasynyň hunermenleri berkarar döwletiň täze ýamanyň garkynyşy döwrüniň halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň ruhuny münasip işleri bitirmegin hem höttesinden gelýärler. Bu ýerde işler müşteriliň ösen isegi göz öňünde tutulup ýola goýulypdyr. Kärhanada ýaşlaň 20 goly zähmet çekýär. Olar öz huner ugurlaryndan usatlarça baş çykaryp ýokary hili önümden dürli görnüşlerini öňürmegiň höttesinden gelýärler. Kärhana daşary ýurtlaryň iri kompaniýalarynyň döwrebap tehnologiýaly enjamlary bilen enjamlaşdyrlanýar. Bu bolsa önümçiligi üstünlikle alyp barmagy mümkinçilik berýär. Netijede bu ýerde her aýyň dowamyna 45-50 tonna süýt gaýtadan işlenilýär. Gyzalarwat etrawyna yerleşýän ýazda harit nişany süýt we süýt önümleri öňürlenýär. Önümçiligiň dowamyna ekologiýa taýdan araslygyň, howpsuzlygyň düzgünleri berk berjaý edilýär. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylyna gazanýan üstünliklerinden ruhlanýan işgärler kärhananyň önümçilik depkini hasa ýokurlandyrmagy, täze önümleri bilen müşterileri begendirip durmagy öz öňlerine durýan baş wazipe hökmünde kesgitleýärler. Bu ýerde taýýarlanýan sygyr süýdi, beýleki süýt önümleri diňe bar welaýatyň şäherleriniň we etraf merkezleriniň sowda nokatlaryna däl, eýsem ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryna hem uly islegden peýdalanýar. Ata watanmadan ykdysady kuwwatynyň artmagyna öňjeli goşunt goşýan hususy kärhananyň hunermenleri şu günleri ilatymyzyň bereketli saçaklaryny ýokary hilli hem tagamly nygmatlar bilen doldurmagy döredilýän giň mümkinçiliklerden ruhlanyp, hassa gaýratda zähmet çekýärler. Olar telekeçilere öňjeli zähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.